doğrusu öz işlemizde emişe teatr barada gurrun etýäs. Teatrın dünyasy barada on adamlar taryhyna şahsiýetiniň taryhyna ya dögürlüň siýasatlaryň fiýahatlaryň ähli taryhyna sunuwatyň 5 görnüşini bir ýere jemleýän teatr dünýäsiniň teatr sunuwatynyň teatr sahnasynyň uly bir sahnadygyny, ýagny meýdançadygyny, düşünje meýdançadygyny aýtmak gerek. Bugün bir gowy gün teatrlaryň bütün dünýä teatrlar güni men dünýäň çar günjündäki artist, rejissor, dramaturg hemde hudojnik teatr bilen iş talşýan, teatrın bir ýerine, teatrın ömrüniň bir ýerine teatr bilen kassatsiýa eden, teatrla galtaşan adamlaryň ählisini şo ilki sözümiň başynda teatrın günü bilen, teatr günü bilen gutlaýan ähli beýleki halklardaky dostlarymyzam artistler, aktrisalary, rejissorlary, sahna ustadlaryny ondan daşgarynam teatr iş talşýan ýazgylary esasanam şo söz sunuwaty bilen teatr dünýäsini canlandyran, teatr dünýäsine özüniň söýgüsini goşan, ýanky işlerini goşan, pikirlerini goşan, şeýlelikde de dünýä öz pikirlerini teatrın üstüne ýaýradyp bilen, ýaýradýan ýazgylary hemmesini gutlaýan şuň bir uly gün, beýik gün şolar üçin näme teatrın öz sahnasyna saz sunuwaty, hudojniň işi, kostyum sunuwaty, ondan daşgaryn ilkinji nowat rejissorun işi, soň artistiň, aktioryň, kino sunuwatyň aktioryň umuman daşda göregindäki rekvizit alyp berjilere çen hemme zat şol bir bitew bir işi jemleýär, sunuwaty jemleýär. Iň soňunda da şol tomaşaça bize bir terpay bolup gelýär, terpay bolup biziň ruhumyzda bir orun tapýar, rahatlyk tapýar da. Indi şo teatr barada hemişe-de bir tanqydrak gurrun aýdýan, çünki teatr tomaşaçy hökmüne, teatr iderleýiji hökmüne şuň küniň wawaly meselelerine degip geçýän temalardan ýazylýan zatlar ýaşlar üçin wajyp, şol ýaşlar şu zatlardan ýanky ähli bolup geçýän wakalardan, ähli bolup geçýän durmuş wajyplygyndan hemmesinden bir özüni many ýaltarmak üçin teatr bilen ýakyn bolsalar gowy diýip düşünýän men özüm şahsy pikirim. Neşo teatrlarymyz, türkmen teatrlarymyz we dünýä teatrlarymyz we dünýäň çar günjüne gelip ören öz türkmen artistlarymyz, rejissorlarymyz we şolaň bir ajaýyp gününe ýanky bayramçylygyna şolaň ählisine üstünlük ardy edýän teatrda görülýän eserleriň wajypdygyny, ol eserleň ýanky ýoňdugyny, ol eserleň ýaşlary täsir edýänini hiç wagt ýatlarynyň çykarmasynlar. Teatrda, kinoda islenlik sunuwady işinde de islenlik adama gaty uly täsiri we ol ýöneköy bir zat aýdan ýalak däl, ol sahna geçen soň başgaça bolýar. Şoň üçin şu ajaýyp günne men bir gysgaça gutlaw ýazaýyn diýdim, teatr işgärlemez gutlaýan ýene de bir gedek janlar sag bolsun. Teatr hiç wagt ölmez, teatr hemişe-de ýaşar, teatrın ömrü hemişe-de dowam eder, ol müň ýyllyklaň, näçe müň ýyllyklaň dowamyndan duran sunuwat hiç wagt öçmez. Oň wajyplygy, wajyp meseleler barada gelecekde öz şu sahypalarymyzda paýlaşyrys, öz rejissorlarymyz barada, öz spektakllarymyz barada şoňa syn berip ýanky teatrın gelinmegine, teatrda pikir alşylmagyna öz
duyguyumuz bile öz bir düşünjämiz bilen tejribemiz paýlaşarys. Janyňyz sag bolsun, üstüňiz arzu edýäs, hemişe dörüjlük kemraňyz bolsun. Sag bolun.